Türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmegini ýene çäklendirmäge synanşýan ýaly bolup görünýär. Şu günler Gazagystana sapar edýän türkmenistanlylardan ýygyna dolanyp geljekdigine kepil geçýän ynanç haty sorulýar. Häkimetler bu çäreleriniň sebäbini Gazagystana sapar edýän türkmenleriň arasynda bu ýurtdan üçünji döwletlere gidýänleriň köpelenligi bilen düşündirýärler. Soňky 15 gün bäri Gazagystana wiza bilen seýahat etmekçi bolýan raýatlar we bu ýurtda dogun garyndaşlary bolan balkanly etnik gazaklar täze talap bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Olardan Gazagystana baryp başga ýurda uçmajakdygy barada büdjeti isleýän ýakyn garyndaşlarynyň biriniň zamun durmagyny talap edýärler. Ýagny raýatyň garyndaşy bu barada notarius tarapyndan tasdiklanan ýüriti ynanç hatyny bermeli. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 28 martda aýtdy. Raýatlar täze talap barada Türkmen Gazak geçelgesine baran pursatynda bilip galýarlar. Olary bu barada Serhet geçelgesinde ýolagçylaryň resmi namalaryny barlayan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we Döwlet Migrasiýa Gullugynyň işgärleri habarly edýärler. Serhetdäki işgärler ýolagçylara täze talap barada ýazmaça karary görkezmeýärler diýip ýakynda bu talap bilen ýüzbe-ýüz bolan balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mahkama we migrasiýa işgärleri bu ynanç hatynyň sebäbini soňky aýlarda Gazagystana baryp soňra bu ýurtdan Russiýa, Türkiýe we Ýewropa döwletlerine gidýän türkmen raýatlarynyň köpelenligi bilen düşündirýärler. Gazagystana bir ay möhlet bilen wiza alyp giden raýatlarymyzyň 35 göterimi bu ýurtdan 3-nji döwlete çykmagy başardy. Gazagystanyň kanunçylygy wizasy bolan mihmanlaryň 3-nji ýurdun ilçihanasyndan wiza almagy we bu ýurda gitmäge mümkinçilik berýär. Türkmenler hem bu mümkinçilikden peýdalanýarlar. Dip Balkanly ýaşaýjy Türkmen Gazak Serhet geçelgesindäki bir migrasiýa işgäriniň aýdan sözlerini titirledi. Ol mahkama we migrasiýa işgärleriniň ýurtdan çykan her bir Türkmenistanly üçin jogap bermeli bolýandygyny belläp, diňe ynanç hatyny tawşyran raýatlaryň Serhetden geçmegine ruhsat berilýändigini hem aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Milli Howpsuzlyk Ministrliginden we Döwlet Migrasiýa Gullugyndan resmi kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlylar gözügörtele köpelýärkä, türkmen häkimetleriniň raýatlaryň ýurtdan çykmak üçin pasport we wiza almak şertlerini kynlaşdyrýan we ýurdun daşyna gidýän raýatlardan talabyny putolandyrýan mahalyna gabat gelýär. Bu aralykda Gazagystana gitmek isleýän türkmenistanlylaryň ençemesi ynanç hatyny almak üçin bir näçe edaradan kepilnama almaly bolýandygyny, onu taýýarlamagyň adyndan bir hepde çekýändigini belläp, täze talabyň ilat üçin goşmaça görgüdigini aýdýar. Türkmenmaşda ilat harasyna zamun hata adlandyrylýan bu resmi namany almak üçin büdjetde işleýän garyndaşyň öz ýol başçysynyň we etrap bölüm edarasynyň ählisinden kepilnama almaly. Şol kepilnamalaryň esasyny döwlet notariusy zamun hatyny berýär. Dip Balkanly ýaşaýjy belledi.